Jeşni eşk tutýa. Ruzy eşki mübärekleýä. Tebrik aýtýa bir-birine. Eý musulman dogan bilýäňmi şy gün näme gün? Jeşne Walentaýn nirden galypdyr? We näme edilýä şol günlerde? Inşallah oturanlaň birisi habarda ýokdur şu jeşinden. Emma şäherde ýaşap ýören, kelasy ýokara giden hamala, perhenk bilen ýaşap ýörenler şu güne galygla. Günleri şu güne galygly. Öz jinsi muhalyfyňa, ýagny bagyşlaň aýdýan, bir erkek Bir gyza mähremi däl, nikasy ýok, bir namährem gyza we ýa bir gyz bir oglana baýat bir sowgat bermeli şo günde. Jeşne Walentaýn diýýärler. Mesihileň arasynda bar jeşne. Näme diýip, jeşne Walentaýn nirden galypdyr? Bar pol yslam dini gelmäkä ondan öwünçä bir wagt bir keşiş gulak as. Bir Walentaýn diýen adam, bir keşiş, şo zamanyň öz ruhanysy, öz mollasy, bir imperatoryň, bir patyşaň gyzy bilen, bagyşlaň aýdýan, haram ýatyp turupdyr, zyna edipdir. Patyşa däl şol Walantaýn diýen keşişi dara asyp edam edip goýberipdir. Soňraky keşişler, soňraky mesihiler şol Walantaýn diýen adama ýüregi awuýanşyk bolup, dilsuzi edenşik bolup, şoň edam bolan gününi däni öz jinsi muhalyfyna bir sowgat hediýe etmek bilen şoň gününi hamala ullajak öz ýanlaryndan. Eý musulman, günüň nämä galdy sen? Bu günki gün türkmen dogan nämi, namähremine dämi, bir ekin ibermeli, bir gül ibermeli, mobaýly bilen bir sowgat ibermeli, bir gyz oglan bir erkege däni, jynsy muhalyfyna salam ibermeli şo günde. Hoşnut neşo, duşman eger kârt muhabbat. Şemsi Tebrizi näme diýýär? Hoşnut neşo, duşman eger kârt muhabbat, Handideni jellat ze şirin suhany nist. Jellat däni gülüp bakýa oňa hoş bolma. Jaýy ki berader bi berader nekunet rehm, Bigane beraýy to berader şudeni nist eý aýal dogan, eý jawan musulman dogan. Setbar eger daýy bi tifli to dehet şir, Gafil meşo eý dust ke mader şudeni nist. Ýene bir zenana çaga ýüz gezek süýt bileni bilen oň enesi bolup düşmeýär. Enesi ýaly bolup bilmeýär. Gel bir kafyryň yzyna düşmeli. Bir murdy delan pent mede hyş neýazar, Zira ki Ebu Jehl musalman şudeni nist. Şaýat bir topar adamlar muny düşünmesin. Eşdeni bilenini eştmänşik bolsun. Emma bi umyt eýin ki, bir topar doganly ki bihabar şu zatlara däni edýärler. Belkim şolaryň yzyna gaýtmagyna bir sebäp bolup bilsin diýip aýdýas musulman dogan. Inşallah Şu aýaň içinde Ve la takrabul fawahişe ma zahara minha ve ma batan Fezaýy hakyky we fezaýy mejazyda fahişä ýan golaýyna barmaň.